Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Saparağa hoş geldiniz. Salam kemine. O İyileşler salam. Saparağa köpden beri ekrana çıkan yoktunuz. O, ben biraz Hı, o atıklara batayır edip tüveleme, kanikul vakitleri. tüveleme Sapara. Şolar ülen işleyen, atıkla ülen işleyen o kemine. Saparağa. Bugün sorular ve cevaplar. Saparağa. Yani cevaplar diyelim. Hem cevap var hem iyilleşlerimizin düşüncelerine aralarız. Bugün iyilleşlerimizin üşüşüyençe ne mani meselenin grup ne derse Sovyet Soyuzu dargada. Doğru değil mi? Yani iyi O azından şeylere biz yalan. biliyoruz şeydi. O, Aa, şimdi şu tane nememiz bile geçeli. Ya Sovyet Soyuzu şeydip dargada. Allah. Asıl gemi battı. Son izinden yine şunun yağlı kolonyalar ya şu vaat Respublika deyip ad veriyatlarda. Şolar dargap ayrıldı. Indi Sapara menin ünsüm çekýän ýa-ni menin ünsüm diýänim bilinýän zat açyk ýa-ni bir taryhy bir fakt hökmünde dur. Indi Sowet Soýuzynyň dargamagyny ele alan ýurtlar şu wagt ösen ýurtlar hataryna girdi, dogry dälmi? o, Owa. Ösen ýurtlar hataryna girdi. Olar haýsy ýurtlar? Ýa-ni 3 ýurt, Pribaltika ýurtlary. Onuň daşynda başga ýurt barmy? ya kıynan tağam yok. Owa. Ýok. Indi Sapara o size yine şu yankı illüstrasiya geçirdi yani 3 yurt. Şolar bilen illüstrasiya geçirmedik yurtların arasında bir deňeşdirme edip soň şo wagtlar näme üçin edilmedi meselesine geleli. Sapara sözü size vereyim. Bor sağ ol kemine. O temaları neme diyen men biraz yadımı Hı gorjuşturayın. hı. O yankı tabiat tayudu. Kovdurmuştun. Yıkıldı diýdega ýanky çyna ýakalaşmaz, nemetmez. Bir zat kim bolan soň ýykylýar-da. Odam 70 ýylla imperiýalar beýle tiz ýykylmalam däl aslynda. Hı. Ýöne ýerwet bolan soň ýykyldy-da. Ol ýerwet bolan soň ýykylan soňam biziň nemämiz Türkmenistanymyz o beýleki ýanky universiteden 3 aýyrsaň 10 bolýar-da. Etenki döwletler diýip şolar şeýlere agatlandyraly. Şu ýykylşa hiç ýyly tiýaty baha bermediler-de. Ol geçen tabiat döwri gowdy ýa erwetdi ýa-da şu da atlary gowdy ýa şu da atlary erwet. Ya da näme üçin ýykyldy? Misal üçin. O ýa-da näme üçin ýykyldy, bu sebäpleri näme diýilen hiç bir ýanky ýykyldy bolýan ýykylmadyk ýalak beýle şeýle. Biz abat bolduk diýen ýalak bir bayramçylyk näme howatyna girdiler. O ýöne ol şo sistemanam dowam etdirdiler. O sistema ýykyldy, ýok bolup gitdi. O dowam etmesi düýünden mümkin näl. Bir döwlet bolup ýeke Türkmenistan bolup öňkü Sowet Soýuzynyňky sistemany dowam etdirmesi düýünden mümkin näl. Hı. Ýöne biz 30 ýyllap şulaň bir zady üýtgedendigini, üýtgeçjek bolandygyny reform edýär, siýasy reform edýär, ykdysady reform edýär, ýa-da bilim reformny edýär, ýa-da ýer suw reformasyny edýär, esker goranma demesine reform edýär diýilen demeleri. Başka da tanatan hemme pudoklar tanamalar. Yani komünizm ayrılsa hem zat reform etmeli bolýan da mecbur. Hemme zat. Ýöne şonu etmeli,
ediyäs, etdik, etjek bolýas diýilen retorikany etmedi nemetmeden del çok gurrunam eşitmedik de. O döwlet tarapyndan eşitmediğimiz bir döwleti yani muhalif diýilýär-de, opozisiýada duran tarapyna şu zatlary diline getirendi. Ben hiç neme yadıma düşen ok. Yani siyasi reform etmeli, iktisadi reform etmeli, ya da bilimde reform etmeli diýilen demäni hiç kim, hiç tarapdan Bilişim boýunça Özbegistanda da bolan bakan diýäne. Özbegistanda da şol demäni gozan oklar. Yok yok. Şu üç nemeden soň, yani üç Pribaltika döwletden başga hiçbir yerde düýpli reform etmeli diýilen demäni bozan oklar. Ne adar iqtisadiýetine göre ol geçmeli reformany demeden oklar ya da yer su reformatyny entek hiç veremeden ok. Ne şu adı çenlemediler ok. O siyasi reformanam siyasi baha da vermediler. Finansan nemeler bar ne Ukrayna finançdy ne Şubat Kazakstan'dan biraz neme tarih neme başladılar. Şubatlar yok o da yok. Bun nemesi demeden sebebi näme diýilen soralar çykýar da orta. O bu sebebi kan olmagy mümkin. Ol men şu wagt indi ekspromptum näme gelýän näme Sovet Soýuzy ýaşap ýokan, işläp ýokan, näme ýokan bir güýçli diýende güýçüniň näme bilen ölçelýänini düşündirmek kyn. Yani propaganda, yani yalan, hakiki diýip kabul etme mesleğine ya remislosunda diýelim ya da hünärine onandyryp bilen soň başarykly boldy diýip aýtmaly bolýarsa, ýa propaganda bilen meşgul bolýan gatlary Sovet demesiniň yani injineri tekniski personal diýilýär-de. Yani öňümçülüğün ýokurky gatlary. Ben şu propaganda demeti etselerçe kendi de tanam ken yani durumlarım yani injiner teknik nemelen aylıklarından günlüklerinden yaşayışlarından hatko neme sonralar yağdayda oldu da inni şol adamlar şu wagtny ýygyna seyredip bu zatlar görüp bolýar da şol adamlar käri hünäri yani edilen meslekleri bilen Sovet sistemasy ýalak bu sistemasy ýaşamasalar başga ýerde hiç ýa-da yara bilmek mümkinçilikleri ýok şol kemine. Hünär ýok da. Sen daşary ýurtda Sovet propagandisy bolup o çörüň tapjak manaň ýok. Onu şu azatlyk radiýasy ýalak ýa şoňa meňdeş propagandist nemelerde bir ulanýan bir 3-4 sanak neme bolmasa olar maksatlaryň nämedigini mene şuňa çennem düşünüp bilemok. O azatlyk diýerler bolýan, azatlyk barada. Olar ýalak hereket et netije alyp bolmajagy. Yani Antarktida'da pinguinler var. Çoğuları bilýär de. Bir de dursun. O Antarktida'da pinguinler bilýär. Ne şolar ýöne o ýarty döwletiň tarapyndan onu emedip alternatör urdular. O ýardam şoňa garşy ýalak bolup demetdiler. Ol ýöne hiç biri iki tarapın demesi şu siyasi baha vermeli ya da siyasi reform etmeli ya da imormanla iktisadi reform etmeli diýilen demelerin hiç üstünden ertip bilmedik. O ertjek bolsaňam biz siýasat bilen işimiz ýok diýip o saňa sözüm beren okdular da.
bu siyasi yani devletin işine katışýaňyz diýilen ýalak neme bilen nemeni ketýärler de. O setini sözüňi. O inni demokratiya barada da gurrun edýärler, söz adatly barada gurrun edýärler. Ýanky reformalary etmän hemme pudoklardy. O demokratiýaň däl goroýunun barjak manasy ýok. Söz adatlygyň bolmagy mümkin däl. İlk reformalary edip şolary işläp başlan soň o sözüňe madat bolup bilýär. Demokratiýa da gelip bilýär ýuwaş-ýuwaş. Ýöne o zatlar barada gurrun etmän demokrat bolmaly, şolary kritikawady diýerler. Olar nädip demokrat bolsun. Ol onu oğurlaptır, bunu kovalaptır, bu korrupsiya bolupdyr, näme edipdir. Inni bu meselede bir zat bar da kemine. 30 ýyllap oğru edildiler de. Ýanky sistemasy bolmadyk ýerde. Ýanky ýöňe ýykylan täzetden gurmadyk ýeriňizde. Sen egrem bolsaň, dogrum bolsaň, şo taýda tapanyny garbap, oğurluk hiç nemesi yoktur. Oğurluk bolsa da edersin. O näde pul gazanyp bilýän bolsaň şeýdin gazanarsın. Sen egri bol, dogry bol, oň tapawdam ýokdur. Dogry bolwa işläbem bolanok, dogry adam ýok o taýda. 30 ýyllap şu wagt 30 ýyldan soň alyp görüp ministriň aýlygyny alyn. Näçe öýdýän şu wagt? $200-300 belki de. Owo. Belki de o da. Çoň bilen ýaşap bolýan. Şol adama iş uýurup o ýüzüň azarman iş uýurup bilermi? Men işgärim bolsa şol misal üçin $300 aýlyk berýän bolsam. Şoňa men iş uýurup bir ullokan bir zat hantama talap edip bilermi? $300 berýän bolsam $300 önüm alarsın. Ya da karşılık alarsın. Tamam. Bunu bilmeyen var mı? Yok. Bunun şu pingvinler bilýär. Biz bilemiz yoktu. Hatık yani. Onu o taýda sen oğru yani oğru doğradı ne doğru diyecek. Doğru olmadı mümkün lan. Doğru. Yöne bunu aramazdan bir topur adam oğru, bir topur adamım. Doğru musun? O da vakti doğrulayança. Gen nemede yaşatmıyoruz. Bunun anırtının yoktuğunu, bu tümöğü diyen yolluğunu, bunun aşağından çıkıp olmayacağını düşünmez yalak bir kıyın nemede değil. Hem de gördük dura. Yine şu at, Sovyet Sovyet'in yıkılarına neyse, 30 neyse yıl geçti. Şeyle mi? 32 yıl. Bir de yamada işlep yaşapıyoruz. Ütken zat yok. O sistemada sistematını uğra kadri yetiştiriyediler de. Dolar yok. O köyüne kadırlarım karradı. Yok etti köpüsünü karrama. Yok bulundur, yani ölündür. O adamları 70'ten geçen adamlar. Tiyarede yemedilmedi. Şu at işleşip ölürdü. Men bu sistemalar bu arada beyledi dursun. Türkmenistan'ın kabinet ministerin aparatını alın. Son içinde öz adını, familyasını, enesinin atasının adını, nimetini yanlışsız yazıp bilecek adamın sani bilmedim. Parmak bilen sani aymalı alıp nemedir. Şonundan mesela barlak görüm. Yani adını yazıp bilme de bir soğutlu dil pasa verilen nokta. Anlatında hüner olmalı. Ben yönü son bir yanına aklına diyenler. Bir adam fikrini cemleyip emedip halkın önüne çıkıp aydıp bilen realak mümkünçülüğü yoktur. Aydanam değerler.
Onu yeke bir adam. Ne Türkmenistan alıp görüm. 30 yıllap pikirini yani rahat dene şu at kim gürleş otursa pikirimdaydı ya. No. Şeydi pikir aydıp ekrandan nemeden gazetten jurnaldan yeke adam yoktur. 30 yıl geçti. Onun tebebi yani olon nemeliğinden nel bilen yok. O kompetente yok. Berdimuhamedov'un yaşil prezident bolup görür. Bir yerde pikirini aydan yer var mı? Yeke bir yerde. O birini käýäp ýa gyýryp bir töýüp neme dämez. Ana? O bu diýerek var ya. Tümö var ya, tümö. O bir milleti ýok etjek bolsaň, ne şol ýaly kereket edilýär. O indi barjak gerekde bardyňyz. Bu millete bitirdiňiz. O öňüňizde näme garaşýandy? Bir oýlanyp görüň. O tire öler gidersiň, o çağajyklaňyz. Olarda näme uňa bar? O. Her kim öz demeklerini atyk çoğuluklarına, çağalarına geleceği var da ya son bir oýlanyp görsün. Näme boljak? Ola baş yani döwletiň başynda şolar. Ya ödem yani bir bilen adam akylyny aýdyp kömek berip demeder ýalak sistema da derler. Bu bir adamlık sistemi. Berdimuhamedov hemmeňiz Berdimuhamedov'un aşağındaky adamlar. Ondan siz ýokary bolup bilen ýokda. Oňun ýagdaýyna görünip dur. Berdimuhamedov adyny, familiýasyny dogry ýazyp bilendir öýdemok. Oglunar gurrun betjek kelle. Bular döwlet ýönetýär. Ne şu wagt o tuňly ýok. Ýetir ayak basar ýalyk topragyňda bolanok. Şu adam ýok diýsem bolýar. Zäherli, çorly. Niye ödül bir hadır görün ölü var bir günü var bir gül ýalak ýurdy. Dogdogy urdular. 30 ýylyň içinde o wagtda däl. O beýleki imperiýalar müňillap zatlar demeden orta. Bular 30 ýyllar. O barda ýok etdiler de. Ne? Emem kemine ben görýän dadyma şu. O ne? Indi näme etmeli bilen toğrulur çıkýardy. Öyle külep. Bir dotronuň ýere düşeniňi düşünmek gerekdi. No. Indi bir neme var da yine başa gelip neme deyin men. Ya, Sovetler yıkıldı, o hiçbir neme geçirilmedi. Şonun neticesinde de hazır şu ýagdaýa düştük. Yani muňa garamazdan adamlar yine de o şu Sovet döwrü gowutu diýär. Yine şu baha berilmediğinin neticesi şol gowu diýilýän olsa. O şu wagtdan gowy. Şu wagtdan hemme zamanam gowy. Sovetden ondan öňkünden zaman bardyr. Şo da gowy şu wagt. Oňa seretsen yine ýöne. Biz Erwedi bilen deňeşdirmeli däl de näme üçin Norwegiýa bilen deňeşdiremiz o. O ýa köp zatymyz gabat gelýär. Gabada ödem potensialim doğrudan artık gelýän ýerim ken. O artık gelýän ýerimizden bar ýa howamyz ysy, ekinçiligimiz bolup bilýär. Norwegiýada ekinçilik ýok. O nevit gabat potensialim. Olaryňkydan ken ýa iň ýakyn şol da Sapara kiçi o demede ýerleşýär. Indi näme üçin o Norwegiýa bilen deňeşdirmeýärler-de Sowet Soýuzy bilen deňeşdirýär ýa-da o adamlar bir fikirlenmesin, hereket etmesin, bir tolgunmasın diýem
Suriya örlersiniz deyip korkuzayalar da arasında. Suriye'ye alak olursunuz deyip. Bu zatların hemmesi yankı Sovet propagandasının günümüzde de devam edip duran halatı. Yani adamı yalnızlaştırıp, hiç kimsizleştirip, özünden pikirlenme ukuyubun elinden alıp, izinden dürlü korkular veriyorlar. Yani şeysem böyle Her yerden olursun. yapıyorlar. Petikleyenler informatı, interneti Hava. seni petikleyen. 21. asırda internetini petikleyen iktidara, yani hükümeti bu adını oymadı kıyına. Dövrün yani inguli nemete kütüne Hava. geleceği generatörü. Son bu idine alan son kovulap yetmem bilmeyen de. Soňam hoply bir ýagdaýda. Senin birden ýurtda resurslarың var. Günümüzde de resurs o nemesi gittikçe yani talap artýar. Hemme kime gerek. Hasam hoply ýagdaý öwrülýär bizim ýagdaýymyz şu wagt. Yine 30 yıl mundan öň ayağa alıp bilen bolsak, yani doğru neme oturan bolsa, yine Sovet Soýuzyna doğru baha berilen bolsa-da şu gün şu zatlar bolmasdy. Indi şu sapara Sovet Soýuzyna doğru baha vermek barada birazrak aýdyp geçeýin de. Indi Sovet Soýuzyna baha berilen bolsa, iň birinji nowatda bilinjek zat Sovet Soýuzynyň bir imperial bir rejimdigine göz ýetirilerde. Baha veriljek bolsa. So imperial rejimler nämeler edýär? Bir milletin o milletlik ýagdaýyny ortadan aýrýarlar. Senin hiç bir milli nemelerin bolanok ine näme diýeli, ine haly, Tarih o diýerler, o medeniýetini, taryhyny hemme zadyny ýok edýärler, sana onuň ýerine başga bir zatlar öwredýärler. Hiç tarihde bolmadyk zatlary. O soň sen hiç zatdan habarsyz o ýaşaýan. Ine şu zatlara göz ýetirilse taryhyň elinden alınan dünýäde üýtgedilen diye bilen tawa bir jemgyýet başgaça göz bilen seyreder, şoňa görä de hereket eder. Ine bize hazır Azerbaýjandan o nesle izah aldık da. Azerbaýjan bilen deňeşdirip görüň. Azerbaýjanyň Ýewropa ine gaz satmaly, gaz almaly bolsa, indi bundan soň Azerbaýjan. Ne Kazakistan, o bize hiç yok o taýlarda. Barjasdan berdiler ýaly. Şoň ýaly bir ýagdaý boldy. Ine Sovet Soýuzyna göz aýlamazlygyň netijesi bu. Indi ikinji bir nemesi var sapara. Indi şol orslardan, ýa-ni Sovet nemesine bir ara getiren ors imperialistleriň tanamasaň ýene de şu wagt başyňda dur da. Şol orslardan häzir gelip biljek howpy ine bilen o. 30 yıl mundan öň Sovet Soýuzyny ele alıp bu näme boldy, o peýdasy boldum, ziýany boldum diýip ýankaýyşyňyz ýaly. Bir sonra olan bolsa-da çykjak neme belli. Ors bizim düşmanymyz. Nemesi çykýardy. Bundan soňra düşman, potensial düşman diýip çykjakdy we potensial däl häzir edil gözgöni başymyzda duran düşman. Yine sapara bir neme hasapladım da yıllık 4 milyar dolarlık Xitay'a gaz gidýän ekende. Pes bahadan bu, iň pes bahadan yıllık. Indi şu gazyň pulu Türkmenistana gelen ok bu. Besbelli, o pullar Türkmenistana gelse Türkmenistan içinde bu has başgaça has üýtgeçik näme diýerler ona? Kliptokratiýa nemeleri görerdik. 4 milyar değil, kemine kän olmaly 4 milyar. O Xitaydan şeyle neme çykýar da. Yok, bunun bir ýalňyşlyk var, böyle olmaly. Mümkinçiligi yok. Ona o Derde bir hatapda ýalňyş ýa-da hatap berýän bir ýerine talgylanýan bolsaň o bir ýere o salgylanýan da. Umuman ondan sonra 40 bilen 4'ü arştıryan olmagy mümkin. Ähli galyp Türkiýe näme diýär? Xitay'a gidýän ýaly. Neme tarapy da gidýär. Indi sapara şol ene
az olsun köp olsun Türkmenistan'ın içine giren ok bu zatlar. Türkmenistan'a giren ok. O, Nira gidiyor yine. Gazprom. Ne Gazprom'un ne iş var yurtta? Gazprom ne için Türkmenistan'dan gaz alıp edil şol alan gazını Özbekistan'a satıyor şol miktarı. Türkmenistan satıp bilen o. Türkmenistan ne için satan ok? Ve Türkmenistan'ın değil o gaz aslında. Şuna hiç yakol yani şu Sovyet dövründe, Sovyet nemesi yıkılan dövrde neme bolan olsatı yani baha verilen olsatı ors şu an Türkmenistan'ın yanına yakınlaşma mümkünçülüğü yoktu. Ya o deme ben aytıp bereyim kemine. Ne edil ne men yani yatan itin kuyruğuna baktın diye alak. Ya da elinde. 1991 yıllarda Sovyet Sovyeti yıkılıyor. Türkmenistan'da Türkmen cemiyeti Türkmenistan'dan kadın näçe gidiýäni, nirek gidiýäni, nädik gidiýäni bilýän guruluş ýok. O gad edarasy var. O da Moskwa deýişli. Türkmen gad diýip neme var, upravlenie var. O da gün Moskwa deýişli. O ýana Moskwiçler neme diýenler. İçinden 2 tane, 3 tane bu Türkmen adam var. Oğlum. O bir hemen gat koğutan yan kakacan niyadla familiyeti şu at yadıma düşen ok aydık bilecekler familiyetini. O da Sredya Neftegaz Montaj deyip Transtroy'un bir nemeti tresti. Ödem şu turtaveli köçötünde Ataba neme Aytak bilen şu turtavelin çatrığında baraklarda yani Bremen nemede şu gazlı turboları da atları çekip görün. Yani Transgaz deyip ya Transneft deyip orsun nemeti var da ulu kada provodlar çekip görün trest nemeleri. Şon bölümü bir onun Gazprom nemi Türkmen Gaz deyip upravlenie var. Gosplangan arka yüzündeki nemi. O tayda da bizden yaşı ulurak son başlığım bollu, başlık edil nemedir bu. Şu tayda işleyette. Başka içine girsen yeke Türkmen görecek manan yok. Onu direkt gidiye bu da atlar bilen yani Sovyet minister değil ya da yani Türkmenistan demediler. Hiç yerde bir de hatavam verilen oktu, hatavam geçen oktu yani neme değil ya da Soyuz ministerstvo deyip hatavı neme veriyorlar. Yani statistikalarda yani Türkmenistan'ın şunu çok az çıkıyor da deyip geçiyor. Onu biliyorum demetini biliyorsun. Biz de bu atları düşünüp bilecek, demet bilecek yek tük adam var da. Onları yok ettiler de. Sonra bir yetiştirmediler. Şu atkı yani satışan olup demet gören demeler vardır. Aşağı boştur. Porruk. Yani çüyrük. Yani bu da atla bolyan demetem şunu alak. Sebepler şudur. O bilim sistemasının yok edilmesine büyük sebepler şu zatlardır. O statistikan yok ettiler. O da şu zatlar hem mecettir. Yurdu yaptılar misal için. Yurdu ne için yaptılar? Dünyadan yani informasyonu almadı alak. Kadiyet salan okturur daşar yurdun kadiyetini. O aeroportta bağırlanan triyek ne şey bağırlanan oktu. Kadiyet jurnal geliyem daşar yurttan yok mu deyip şonu varla dediler. 21 laf şey ettiler. Hakikaten. Bunu yani bilmeyen var mı? Ben aydana bunu şu Antarktika'daki pingüinler biliyor. Bizim yani içinde yaşap böyle Türkmenimiz bilen yok. Gen vardı şol. Ya bildi de bilmedik. Tren oluyor ya görmedik. Tren oluyor. Gen yağdayları var.
O bu devlet o öz baştaklarının alardan daşı yapılar mı bu? Bu adamlar yani tiyahat etme demetinden mahrum edilir. Böyle temel hukuklara yani informasyon alma hukukundan mahrum ediliyor. Bu hem tün ediliyor. Sebebi olmalı bu. Ne internette ne hem bilmeyen yok. O bilimini hem tün yok ediliyor. Ya bilim reformasını deyip ne şu bu geçen ne mi bilim reformasını ettik deyip yani 10 klas demeyen 9'da getirdiler de. Şey diyorum demeyen içine de yani ruhnamanı alıp onun o taydana boş çıkarıyalar ettiler. Yani şu reformalar bilim reformaları. Bilim deyip bilseniz. Bilimsizlik reforması O olaymasın o? yine hat kolay deme yani neticesini atlandıran da şeyi atlandırmalı oluyor. Sapara umuman aydılanda yine Sovet o dövrünün nemesi edilmeli. Yine biz şunu hazır edip duruz da. Bir elementar nemede olsa da edip geliyaz 3 yıldan beri. O Sovet Soyuzu peydalı tarafları, o ziyanlı tarafları diye yerler. Yani bunun ziyanlı taraflarını gördük. Peydalı tarafını bilmedik. Yani bunu peydalı tarafını ne diye de presuppositional diye bir söz var da hıyali nemede aydıp bolar. Ne kavirlerin aydısı var da ne ors gelmedik olsa Taliban yalak bolartın diye de biz hiç haçanam Taliban yal millet değildik. Biz yani neme fikir ediyerlerde Türkmeni Müslüman görüyorlar sapara. Tarihi okap yine şu 15. 16. 17. 18. asırda Türkmen hanları, beylerinin özünü alıp barışı, yaşayışı, o fikirlenişi barada tarihleri seyredende o tayda Müslümanlık yeni näme göremo. Bizi şey edip neme diýerler-de ýa-ni Siriýa meňzertiňizin bu başga bir görnüşi bu. Diyeme kemine yani o nemeni nemettin Taliban'a meňde diýen adam Taliban'ın nämediginden bilen ok diýmek. Ne o Afgan 1960-70. ýyllarda ne şu atky Türkiýanyz bar. Yani şonalak ýurtdy. İran'dan hem yani ýöňde diýip Türkiýeden görelli bolar ýalar. Tamam. Ana o Afgan şonalak. O Talibanlar kim etti? O Amerika etdi, onu açık etmek gerekli. Amerika. Onun gururunu etmeli aslında bir gün. Yaşıl olsa. Eylek tarafında da ortaya. O iki tarafın, iki nemenin o tarafın diyeyinde yani çakışmasının neticesinde dören bir zat bu. İslam nemesi. O ayaklarına da kov edip yani din kelepçesini, zincirini kov edip kulplaptırlar. Dağını yani ayağı düşoklu. Din nemesi bilen düşoklar. O yani o insanlar inanlayan din bilmedim hayti dine değişiklerini aslında yok aslında İslam'a yakın sapara işte İslam şeylere kolonyal İslam olayan olsa onda o din yok şeyle men ne gowu nemeni vozodumuzda hem işe neme gözleýärler o hakyky yani bir İslam adynyň bir neme edilen wagtda yok bu hakyky İslam däl hakyky başga diýär-de. Her kim ananjyny bir gowundan çeçek bolýar. O öz nemesinden pikir edýär, öz bakışından, öz gözýetiminden seredýär. Ýöne Kur'anyň içini açyp okaň, Talibanyň. Hem Taliban köpüsini eden oku zatlaryň sapara. Kur'anyň içindäki ýazan köp sadetse şu Talibany. Nemet ermeli de yani häzirkisinden 3-4 esse beter bolmaly. Ne şey diýip aýdaýyn men. Bolýa sapara ol nemämiz däl, ýylleşlerimiz bir iki ýylleşimiz nemetde pul bagş etdiler, o sağ bolsunlar. Yani kiýäňde bereket, şary
Çağrı Saparov diýer. Tuğulum. Çağrı Saparov ýyldaşymyz ýygy-ýygydan näme diýär? Üns Yani berýär sağ ol, bäri sağ taraplara. ol. Deme, bunu halk kolu edilýänler edilmeliler. Ol bir adam güýje etse de etmeliler. Şuna doğru düşünün. Bir döwletiň ya milletiň demeti problemi şu millet bilen çözülmeliler. Milletin şuna yetmesinde bir adam, 5 adam, 20 adam plan iktidar, plan prezident näme günäkär däldir. Yani bir jemgyýetde adamlar ýaşaýan bolsa, şol adamlar işlerini ya ýalňyş edipdirler, ya düýünden etmändirler, ya da ters edipdirler. Yani gowy zatlar, gowy döwletler hemme kişi öz işini gowy edýändirler. Gowy bolan soň ondan gowy netije bolýandyr, umum netije. Elbet bolsa da elbet bolýandyr. Ine daşary ýurtda, Şwediýede yani hünäri bolmadyk adam bilmeýän işini ýapyşyp edýänler etmelem däldir. O jenaýete çekilip bilinýän nemeti bardyr. Ýöne bular däp bolup galanda. Her kim işini gowy edenne gowy zat görýär dene gowy. Imtahanlygam gowy, imtahanlarym gowy bolýar. Bizde imtahanlyga maşakda imtahanymyz ýok bolup barýar da. Bu umumy hemmemiziň nemetdir. Her kim o edeni işini gowy etdimmi, erwet etdimmi ýa-da etmelidim, etmedimmi ýa-da ters etdimmi ýa-da ýöne tomoşaçy boldummy diýilen nemäni her kim özüne bermelidir. Jemgyýeti birisi de hiç wagt edip bermeli. Edip berse de ýalňyş. Onun için siz eşiretli ýaşap bilmeýän. O eden adam belki ýaşap bilse biler, töwre bilen. Soň sapara soraglary, soň ýyldaşlarymyzyň pikirlerine geçeli. Şu taýda ýyldaşmy sorapdyr. Suw meselelerini nähil çözerkäler bular diýär ýa-ni. Sapara bawaraply. Demek Yiğitlerin nemeski diye. Bu ben ýagyla jogap bersem ýa-ni Merkus Markus. Ayrgus diye adam ayıp köşü eken. Nems adı olmalı. O ya da Pribaltika nemelen adı. Olan boluplar. Şulon 30 ýylla çözen ýeke meselesi ýok. Ulutundan kiçinden hiçbir mesele çözüp bilmediler. O çözdüm diyenler hem beceririm tersini çözdüler. O çözmedik bolsalar gowy bolardy. Bilen netije eletin ödün görüňiz dedi. Bu meselelerini çözüp bilmeýärler. Bundan araya hiç meselelerini çözüp bilmeýär. Onu näme ondan aýdaly. Ýeke meselelerini çözüp bilmeýärler. Gicicik yani dırnak ýalak meseleler bardyr. Pasport bermek diýen ýalak. Ya da yani ýurdun daşyna çykan adamlaryň öz watanyna dönüp gelir ýalak ýagdaý döretmek. Şonu çözüp bilmeýärler. Yani suw meselesini, eýleki meselelerini beýledir. Adyny ýazyp bilmeýän, iki sözlem gurup bilmeýän, giden ministrler kabinetine siz näme çözdürjek bolýaňyz? Şu ada tuğul yok, erti toprağında bolunu. Şu adam yok, toprağın yani işe yarar ýalak, derde yarar ýalak toprağında yok. Şoluk zarayalan nemesini düdetçik bolsaňam ýene de 30-40 ýyl gerek. Ne bulun yani düdeden işleri şol. Yani 30 ýylla hiç sat ekmen yemet görün ordalarım şulun nemesinden kan peýda bolurdy.
kemine. Bu en ormanly toprağın daýlanmaz. Sapara bular ýa-ni çözmek sözü bilen bularyň adı bilen ikisini bir ýerde ulanmaly däldi. İkisi bir ýere gawat gelen ok. Berdimuhamedowlaryň sözleriň içine ýa-ni çözmek sözü gelmeli däl. Çözüp bilmeýärler. Su meselesi gaty uly mesele. Sapara, Orta Aziýa entek. Muňa düşünüp bilen ok. Su ýok bolsa ýaşaýş ýok. Muňa düşünüp bilen ok. Muňa nähil düşünerler? Aýdyp bereýin, Allahdan geldi diýip näme düşünerler muňa? Köp günah etdik. Haytowadan ýa bir uğur tapypdyrlar diýdiň kemine ýa. Näme? Şemaldan ýaşdan goranmak üçinmi? Ay soğuk däl sapara meniň ýaşaýan şäherimi görürüm. Menem bilen okdum onu. Onu görürüm. Şolar ýalak mesele näme ýollar bilen çözür. Görürüm göreýin sapara näme kan diýmesin hildeşlerimiz. Şimdi men näme ýa-ni bizim owa diýip aýtalan owa bolsun. Şäherçe de o taýyp. Indi Aprel, may aýlarynda toý bolanda köplençe ýa ýaşaýar ýa uly tupan şemal bolýar da ýa-ni lewaň nemeleri şeýlere howasy. Soň indi şo döwürlerde toý etjek öý wekesi sapara. Ýaş ýa bulut gelberse balagyny çykaryp asyp goýýarmyşlar. Toý mihmanlarym bar. O näme maksady? Şolar ýalak çözüm taparlar. Ne babarapdan öne çykaýmaly zatly şolar ýalaklar. O sapara indi muňa bir baha bereli. Ne pikirim ullakan bir tebigat, bulut, o şemal gelse yıkıp yumurup gidýär. Garşysynda da bir bir aýalyň balagy. Akla sygyp biljek zatmy? O bir ýarym metr, 2 metr bäz giýýär. O bizden o tikilen balak. Şol näme garşy, tebiata garşy. Ne şeýle pikir nemesi barda. Ýyldaşlar ýa. Menem kan bildim bilem okdum. Menem köp ýyllardan arataýlarda bolman soň. Şu nemeleň mollalaň jyn çykaryp berýärler, bir tütlük nemeler. O umuman aýdylan diňe şu balagyny çykaryp ýa-ni tebigy betbaatçylygyň garşysyna balagyny çykaryp şondan goranjak bolýan bir jemgyýet. Cemiyet ya da cemiyetin agzalary o su meselesini nädip çözer? Su meselesinin bardygyny, bolmalydygyny o düşünerlermi? Ya da o biz köp günah edipdirs. Az namaz okapdirs. Ýene bir zat diýip näme etmelimi? Geçiştirip goýbermelimi bu meseleleri? Ya da hakykatdan seretmeli. O dünýäde şu at global ýa-ni howa gyzýar. Indi onuň netijesinde hem gurakçylyk bar, hem bizim ýa-ni Aral kölüni guratdylar. 1960-njy ýyldan başlap orslar guradyp gitdiler. Indän bunyň üstesine de Taliban kesýär. Näçin o kim berýär bulara maslahaty? Taliban ýoksa suwuň näme diýeni bilip beren näme däl olur? Bilýän bolsa öň kesertdiler. O däl ne mesele şo taýda. Bilýän bolsalar Sowet döwründe kesertdiler suwy. Ulu düşmanlar da Sowetler şeýle. Soň sapara şu ýyleşmesi ýazypdyr da her bir Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan, şoňa değişli özüni hasap edýän adamlar pikirlenmez zady. Gaz temesi azalsa uly alada galýan her gezek. Pullaryň nerek gidýär we näme edilýänini gyzyklandyrýar diýip ýazypdyr. Bizim iň esasy ýa-ni ýurdun her garşyna, ýurdun içindäki her bir zadyna eýe çykmaly, onuň hasabyny soramaly, kitabyny ýöretmelidir. Yani şonu etmänligimiz üçin şu güne de düşdük aslında. Näşe tanamyz ýokda, hiç bir zada baha beremiz ýok biz. Taş döwrümize öz ýaşap ýören ýu topraklarymyza baha bermändirisde. Başga ýene nämeler bar bilýäsmi ýurtda? Näme? Kemine bir jemgyýetde ýaşamaklygyň
O yani sen ýeke jözüň ýaşaň okda toplum bolup ýaşaýan insan. O her kime düşýän özüne göre bir jogapkärçiligi bardyr. Tormulluğu vardır. O. Şonu duymayan cemiyet o, şikayet etmeli. Hak yoktur. Yani çok jogapkärçilik demeler Türkmen demesinde bunu bir arayışılık diyediler. Cehennemçilik diyediler. Bunu daklana atken ortada ne netice gelip yeten yeriniz. O bunu planu näker dip demeseniz o ayna gowy terete özüň rahat görüp bilmeli. Yani şonu görüp başlan soňuz jemgyýeti ütgedip bilersiz. Özüm gaty çalt ütgeder. Yani sizin şonu düşünmäňiz, görmäňiz gerekdi. O her kimiň özüne göre üstüne düşýän deme vardır. O. Biz nirak yetenimizi bilmek üçin bir daş töwereňizde seredip görün. Hünärli adam ýokdur töwereňizde. O waňyzda da käwe bolurdy, boşdur. O elinde hünäriň bolman. Gowy zady näde öndürjek? Dünya adam demede yani talap demedi o güýçli rekabet ya konkurensiýa. Ýokary hilli bolmaly hemme zat. O zatlaň sen da tatçak bolsaň hili bolmaly. Hiliň bolmagy üçin teň hiliň bolmaly. Yani teň hünäriň hili bolmaly. Gudraty bolmaly. Töwereňde seredip görüň. O hemmäňiz ýa Muhammed Fiyalak hünärsiz adamlar. Hem görürläňiz çok bolsa tezem çok bolmaly bolýar. Başga nemesi ýok. Şol bolmaly däl, şondan pes bolmaly. O adam ondan da pes bolmaly. Olar diýiş dogrup bilýän eken. Çyn bolsa bilemok, onuň gorkkan bolmagy mümkin. Dogry. Sapara. İldeşimiz ýazýar. Vatandaşlar, ildeşler ýurdun içinden çıkıp gaýdanmy 3 ay bolup barýar. Ýurdun içinden çıkıp gaýdan 3 ay bolup barýar. Ýurdun içi gaty kyn halk köçenýär. Özlerem gaharly gaty ýokary. Ve sizin çıkışlarınızı video edip skaçat alıp görýärler diýdi. Skaçat edip görýärmişler. Öyle o yurttan çıkıp gaýdanna 3 ay bolupdyr. Daşynda şu wagt. Ya da şeyle gaharlı, gaharlanacağını biz aydıp görsek bu evet oyun ýagdaýa gelmedi. Şu an bir milleti ýok etmek üçin ýa-ni birini guşapdyrlar birlere. Şu bolup duran zada seretsen şol çykýar. O birlerine kömek edýänlere Berdimuhamedowlar ýa-da şoň daş döwründäki iş dünýäsi ýa aýdymçylar diýildi şolar. Esas şolar. Yo ne şol adamlar ne bir bağlar yani açık bağlar iktisat diýilen bir düzgün vardır. Sizin şu gaçwat o iş ödläp ýören ýerleriňiz şo ýerler şo. O sizi yani iş bilen ütürecek bolýan ýurtlar ýa-da gaçyp barjak ýurtlar. O şo ýurtlarda ne bir teredip görün adamlar näde şu derece yetipdirler. Yani o namaz okap etmediği belli sapara. Onu bilýäs. Belki şeytan da aşlap. Şeytan da aşlan olmaması mümkün. Yani daşladılar wagtynda o öz şeytanlaryny daşladylar yani öz arasındaky şeytanlary. Hakykatdan doğru. Sapara meniň gowy görýän nemem
o tipdäki illeşmesi ýazypdyr. Indi şu Hı. häzir okujağım kommentariýa ýaly kommentariýalary hakykatdan hem köpräk ýazyň sähäp. Şunun ýaly tipdäki kommentariýalar dinleýijini beýle adamlar pikirlenmäne alyp barýar, pikirlendirmesini güýçlendirýär, ýitileşýär, nokat pikirlenmä ertýärde gowy zat ýani. Indi bunu gowy edip size demetip bereýin, aýryp bereýin. Temür okap Awa. berken kan neme. Hana opozisiýa haçan Türkmenistana barýaňyz, o heleýlerin balagy barada gurrun etmäge utanaňyz okmy diýär. Indi men bunu bir demet bereýin. Ýani terjime edip berjek sapar. Özüne de terjime edip bereýin. Neme kemine terjime diýençäň men Bolýar. bir käte Ha. neme deýin. Bolýar. Bara. Umuman indi illeşler ýani opozisiýa sözüniň näme diýene bilýänsiňizdir. Opozisiýa diýmek bir işläp duran konstitusiýasy bar, kanunlary ýer bolan, hukuk, adamlaryň erkinligi hemme zat ýerinde bolan bir ýurdun içindäki siyasi karşıdaşa opozisiya diýilýär. Doğru dälmi? Türkmenistanda o barmy? Kanun barmy? Ýok. Hukuk barmy? Ýok. O yurt ýok ýaly, halkyň ýarymdaşynda bolan üçin ýurdam edil ýok ýaly diýip hasap ediyorum. O ýurda kleptokratlar, ýani ogry ýurdu talama düzgüni dolandyrýarmy? Dolandyrýar. Arasy hiç bir nemesi ýok we bunyň opozisiýasy bolup bilenok. Bunun opozisiýasy bolmaýar. Bu näme diýmek bolýar? Ine Berdimuhamedowler ogurlap, ýurdu talap, ýurdu dolandyrýar diýip hasap edin häzir. Soň şonuň opozisiýasy bar. Näme diýär? Berdimuhamedow seni yeňip seniň ýerine geçip men ogurlajak diýmek bolýar. Opozisiýa şol. Ýani opozisiýa häzirki hökümetiň ýerine geçmäne synanşýan, izgiderli synanşýan bir nemedir? Siyasi topardır opozisiya. Ama biz Berdimuhamedowyň ýerine mi geçecek bolýas? Bardır belki geçecek bolýan, ýöne onu başga ýerden gözlen. Nämäni? Ýene şonuň üçin neme bolup bilmeýär. Türkmenistanda opozisiya bolup bilmeýär. Bu sözüň özü hem artykmaç hem ýalňyş ýerde. Opozisiya Türkmenistanda täze Türkmenistan gurulandan soň döräp bilýär diňeje. Ýani adaty bir hökümetiň bolmaýan ýerinde opozisiya bolup bilenok. Sapara. Näme opozisiýany düşündirdim de indi opozisiýany Berdimuhamedowler häzir ýurdu talap, o sogana çöwürdiler de şeýdip dolandyrýarlar ýurdu. Indi onuň opozisiýasyny pikir edin. Ýok, Berdimuhamedowyň ýerine bizi geçip talajak diýmek bolmaýarmy? O. Ine Yeme o da şeyle olun onun biz demokrat diýerler-de. Yani demokrat yani ilk wilek yani siyasi reformany, iqtisadi reformany, sanayi yani endüstriyel reformany, o bilim reformasyny geçirmän o demokrat yani näde kurjaňydy halka düşündirip berin. O şol bilýän boldy. O ilk wilek döwlet gurulýandyr. O gurulmadyk döwletiň o demetinde näde opozisiýa. demokratiýa diýilýän debe çeredip görüň demokratiýada çarky Yo, opozisiya meclisin içinde yerini alıyor. Meclis var mı Türkmenistan'da? Yok, hiç zat yok. Ne kanun var, ne hukuk var, ne düzgün var. Bunun opozisiyasının, bolonun ne peydası var? Opozisiya. Yo, bunu bolonun bir yerde bir peydası var. Ne onu aýdyp bereýin. Tahmin ettim. 30 ýyl şu wagt aýdylýan büyüklü problemler var. Şu güne getiren problemler. Olong hemme bir büyüklü problemlerin miwetdir. Şu problemlerden tiri yani Türkmen cemiyetini yeke Türkmenistan'dan beýleki etengi döwletlerini paýdaýyndan bir Baltikadan galan demekinde. O opozisiýaň işi büyüklü meselelerden cemiyeti uzakda saklama üçin bardır, bolondur. O şoň üçin şuňa çenli büyüklü meselelerin
Yeke biri. Yine de bu tapar gaydan yeke biri gündeme çıkarılan neldir? O kim çıkarmalı aslında yine. Ha o. Ne çıkarmalı ne şu apadist dilen adamlar çıkarmalılar. Baha bolon oldu. Olmalı Bol bilmeyese Türkmenistan'da yankı kanun yok, düzgün yok, hiçbir zat yok. Nereden olsun? Yani O elbet ben gogu deyip deme diyorlar ama men O tayda govum govu olup bilen ok. Elbedem govu olup bilen ok. Yani ya düzgün olmasa demem. neme de kanunun yok yerinde cenayet yok değil şiyalı. O şeyle. O şuna gel ya. Indi sonku hemen aşağı çizip o ikinci sözlemine geçelim. Indi Türkmenistan hazırki yağdayından ne opozisiya ne de aktivistler. Aktivistik personlardan aktivist değilse sapara benim aklıma ilkinci gelen zat tebiatı koruyan demeler insanlar aklıma geliyor. Bu opozisyon aktivistler geçen bir mesele. Bu zatlar geçen bir mesele. Buna başkaça düyüple çözgüt gerek. Ama yine bizi şey edip yankı opozisyon aktivistlik derecesine aşağı yankı derece değil de derekesine düşürecek oldular. 2-3 yıllar. Ona ne diyorlar mı kendi fikir ettiler. Biraz ya o oyunun içindeki oyunu düşünmesen şey edip umut et yani. Son ikinci sözlerimde de yaz ya. Yine ben fikrimce en esası yeri şu daimi kandi yani heleylerin balağı arada gurrun etmeye utananız yok mu diye. Indi o gurrun etmeyen utan bu gurrun etmeyen utan diyor bu heleyler balağını çıkarıp tupağının karşısına balkan etmeyen utanan yok mu? Hı? Kimin aklına geliyor? Indi şunu gururlaşmalı değil mi? Indi bu nereden geliyor sapara? Bizim cemiyetimiz Araplaşan, yani Araplaştırılması inançlanan bir cemiyette. Bir Arap nemesinden geçirilen o manayla. Indi Araplaşan cemiyetlerde şeyle bir zat var. Adatı yine raiyet deyip hasap edilen sınıfın taşında fikir etsen gücün olmalı. Fikir edecek olsan. Eğer gücün yok olsa hücum ediyorlar. Ona utanan yok mu? O bizim değerimizde yok. O bizim otayımızda yok. Hiç öngörülmeyendir. Bunlar yankı sen etmesen tarihten ne edip görecek? Geçmişe seyredip bir zatları görüp şondan ne alacak bol yani. Senden önkülerim geçmişte hiç kime hiç zat ettirmendir ha. O şon yetmez ne boluşumuz şu. Indi sapara şu Araplaşan cemiyetlerdeki hasiyet bu üstüne toplayanlarlar. Üst köşük fikir ediyen neme olsa o ayarların o asmasın balağın kırın ettirmeyecek olsalar. Asmal değil. Kim aitti senin o bir giden o yani ullakan tebiatın tupağına karşı senin balağın durup bileceğine. Nerede görüldü? O balığı demenin balığı. Kim yiydi onu? Yo, yine şu zatları o gurur ettirmeyecek ol ya. Yine cemiyetin boluşu. Yine şu cemiyete barıp halas edip demokratiyada yaşatmalı da yani hak hukuk neme verip bulan balığı nasip görecek. O demokratiya hormatı olur mu şu adamın? Balığı nasip gören adamın. Tupağının karşısına. Şemaldan korumak için toyunu, şemaldan korumak için balığını asyan adam. Demokratiya, bilime hormat olur mu? Özgürlük hakkı var diyorlar eminim. Ya onlara yine şeyle peydası olacaktı yani. Biz taze Türkmenistan'da balığı nasip gören aslında uğratmak için aslında şemalın karşısına görüşmek için değil mi? Ne şeyle neme şunun için benim yine bercek maslahatım iyileşler o nahil fikir gelse arkayın çekinmen aytmalsınızdır yanlış olsa da siz yanlıştır o bilyançağınız aytmalsınızdır yani özünüz o farkına vararsınız işin içine girenden sonra yani hiç kimin sizin nemenize kaytar vermeyene hakkı yok yanlışlığını o düşündürüp bilir o sen dinlemelisindir. Düşünmesen kabul etme yine de. Dinlenden sonra düşünmesen kabul etme. Özün düşünýänçä. Sen bir düşündürüp bilmeye bağır. Özün düşünýänçä gitmelidir.
Şonuň üçin hiç çekinmän, şey dip halkyň nemesine alyp gelýärler-de erkinligini. Neme kemiydi men tutaýdym menen bir sözlem aýdaýyn. O biz barp düzeltmeli diýilen neme ýok. Siz şunu ýadan ýigit bar. Alman näme kim? Yiğit, Alma yiğit diýen. midir, näme midir? Ya o bilem ok. Ýigit ya gelin o tapaw ýok. Ne sen diýenini o adyňa ýazypsyň. O sen barp etmeli ol. Apa diýdi ya beýle ki barp o näme üçin saňa bir zat edip bermeli. Sen şoňa neme jogap tap. Sen kim? Saňa o men Sapar aga barıp şotaýda düzötüp berip gel alma sen gowy ýaşa diýmäge o men saňa näme berýim mam. Ne saňa şeýle neme bererler? Ne florialaklar ya aga aklyň çatýan bolsa oňa da jogap bermäli, aklyň çatmaly. O ýur tenkidem. Her biriň. O deňlik isleýän O nähil başga ýer düzedip senem gyrada o näme? Yine de deňlik isleýärler. O adalet itler. Onuň adly bolýam. Mene 70 ýaşly bir adam. O şotaý düzedip berip o almada barıp şotaýda togurlunyny ördün. O nähilek beýle bolýar. Bir ýa realni böyle bir adam ýalyk düşünmäni demetmäge de bir nemäňiz gerek. Allah'dan şeyde bisleyen değildirler Sapar ağa. Pikir edemem. Bergisi var ya Allah edip deme diýerler. Belki de bergimiz vardır bulara. Şoňa düşünemem. Bu ne yani Sovet demesinden galan o propagandist gatlak nemen apazisiýa bolup halkyň beýnine sokup bilen zatlar şu zatlar. Ana apazisiýa diýilen zat bar şey şonu ağdaryp onuň ýerine bular geçmeli diýen ýalak. Elem. Yine yankı çağrını iyileşmesi yazıyor. Türkmenistan'ın her yerinde bir neme var ekende. Nar ağacından ağaç çemçe astık diye bir toyda yağış yağmasın deyip kara bulutlar geldi diye. Indi bunun nemesine geleli Sapar ağa. Yine nämçin şunun ýaly ırımlar edilýär. Köpräge aslandyr şu at suw ýok. Şeyle mi ka şu balaklar bilen çemçeler sebäpli Türkmenistan uğrap gitti. Şeyle bolmaly. Neme boljak bolsa da ýöne Sapar aýynda nämçin şu zatlar edilýär Türkmenistanda. Inde şeyle bir zat var. Bir hepde öňünden haçan we saat näçede ýaşajagy anyk belli bolýar-da. Yani anyk bolmasa da anyğa gaty ýakyn derejede men bu howa nemesine hemme kim izarlaýar. Yok, ben Dayhan uğramsam. Ben elimde 7-8 sanak howa berýän demeler var, bürolar var. O gismeti 30 gün berýär. Yani 30 gün memerak köpçü 14 gün. Onu bir hepde toşunup taarny çelim berýär. O indi Ben ekrançylyk bilen meşgul bolýan. o ne? Ben şoňa seyretmän demetsem giýje doňsa bardadyň bir tagatdy ýok bolup gidýär. O ne Sapara Bunu edip bilýär. Wat ne alym şo demeleri demeleri şol çemçe atıp görmürler. o çemçe yine de gowuken o balaktan. Sapara indi hazır ýaşyň ine aýdal bir hepde öňünden siziň toý günüňiz ýaşajak. Gowsy size ýapyk salonda toýuňuzy etsek diýip ýa toý mekanlaryny hem açyk hem ýapyk ýer bolmaly-da. Siziň toýuňuzy ýapyk demede del ätýaşdan howa ýaşly görkezýär diýip aýtmaly-da. Bular hayran. Ne dedim ya akıllı adamların değerlendirecek yer mi kendi yani Türkmenistan? Yok diýende ben taýyp ne bolan nemeni aýdyp berýän ähli Türkmenistany bilýändir, bilmelidir. O ýa Betslujban neme meteorologisk nemen başlygy bardy. Ýagmyr Bayramov. O ben daýlamdan. O ben diýemän o men şonu
daha soğudan bir yerde yağış yağıttırım. Evet, onun parta raylanttırım. Şu yağış yağdırdım deyip işten ayırttım. Hmm. O, Soň şu hakykatdan şu günäkär bolupmy? yani kabinet ministrin ul yığınağına kıyırıp käýýäp adından gelen deyip o. Gyzykly. Yani sapara şey dip ılım bilim pes olan soň neme bolýar-da mejbur ırımlara, umytlara, hatta umyt aslında bu ýanky balagy çykaryp asýa umyt edýär. Şu balak şu ýaşy iýizine gaýtarsyn diýip. Yonu da adam umytsuz bolan ok kemine. Umyt edin edil balaga Bolýar. çoğunan demek diyorum ben umydyňdan bir tutarlykly bolsun. Aa. Gyzykly. Bir şol entägem şeyden naşlap görün. O yani garakçı cahil bir araba onanıp o şeytanlarına emedim. Yani Araplar dini doğru manetidir dediler kemine. O doğru. Ondan görürler alıp beylekin emelerde tarikat nemesi. Olurum holding hayti bunun banki nemeleri hayti din nemeli tarikatlar var. Hem bece din teyat. O yani din tüccarete uğurlar. Doğru. O tayda da 300-400 milyar dolar aylanıyor. Yani kıyıtkın emeğin için. O doğrunun aldan o trilyonu etti yani. Yani cahil edip o halkı yani şeytan naşladı o 30-40 milyar dolar pul alıyor. Şeytan naşlaban demediğinden giren pul 30-40 milyar. O Ava şeytan daşly şey pul gazanýarlar o. o. Sen kadın 4 milyar diydin ben son günden emettim. Sen gaz satıp 4 milyar o yıllık kıtaya 4 milyarlık gaz satıyor diye. Bulur şeytan naşladıp 30-40 milyar dolar pul alıyor. Gazımız orta verelde biz hem şeytan demelerini getirele. Ýa-ki 3 tane şeytan var. O barur häzirki Mekke hakyky Mekke däl. Bize de gelse bolýar ekende. O. Yönde bir anlattıranızda da o derecede demetlerler. Yani. Soň o metan gazynyň atmosfera çykmagy hem ulu mesele häzir Türkmenistanda howany hapalamakda ilkinji orun hawa bizim yurt hiç zada kontrol ýok. Gate of Hell ýanky deme derwezanyň burun gidýärde. Çykýan gazam howany köp hapalayar diýe. Hakykatdan hem şu wagt Türkmenistan diňe o taý bilen baglanyşykly däl. Ähli gaz çykarýan yerler bardyr. Ine Hytaýlaryň onun gaz çykarýan yerleri hiç nemeden oklar hiç o serasaplyk ýene näme kontrol ýok-da. Nädip çykarsaň iň arzan usulda çykar bermeli. Şonuň üçin o Ýeme nefti gaýtadan işleýän, gady gaýtadan işleýän zawutlar var. İň hapa ekologik nemede iň agyr nemeli proyektler şolar. Näde o zawutlar vardyr, karbamid zawutlar vardyr. Da Hudaý saklatyn. Hudaý saklatyn. Ödem bunu bir yani uzman yani bilgili kontrollerini geçip kabul edecek kuruluşlarım yok Türkmenistan'da. O şu kuruluşun hem becetinin başında yani bir adamlık devlette olsa bir adam oluyor da. O Türkmenistan yönü diri yönü doğuda hoğut bilir. Mawa. O politilen daha çıkarayan nemeler var. Davutlar son kullanıldı. Ne Mary'ın töwreklerini bir seyredin. Halka seyredin.
Orta yaş 40 ýaşy intir kemini. Ýaşyzyk gelinler rak. O, ýene bir zat bolup gidipdir. 40 geçen geçmedik o. Hmm. A, Nasıl vurmuş onlar? Gate of Hell turistik yere öwrüldi. Aslında hem gaz zaýalanýar hem tebiaty zaýalaýarlar. Bu zada siz nähili düşünýäňiz diýip sorapdyr. Bunu yapmak için pul verdiler yanlışmasam geçen yıl Sapara. Şol derveze var ya. O Sovet dövründe yapılmayan alan. Şonu yapmak için pul verdiler. Entem yapılan ok. Ona Avrupa Birleşigi yanlışmasam berildi ýaly. Şo berdi ýa-da şoňa menzeş bir kurama edilýärdi şonu. Soň ine ente yapılan ok. Onam çıkıp o biz yapacak deyip bir habarlarda neme görkezýär yalandan. O pulam aldı. Bilmedim o näme etdi o pulu. Bir yere aklap koyverdilermi? Şonuň ýaly bir ýagdaýlar bardy. Şonuň üçin o yapılmaly. Diňe o däl ýa-ni biz Türkmenistanda gaz çıkarıljak bolsa belli bir standartlar bolmaly. Şo standarty gawat gelmeýän firma iş geçirip bilmeýär. Eger ýalňyşlyk goýberýän bolsa-da iş şonuň elinden alınmaly. Sebäbi hakykatdan hem ziyanlymy ziyanly. Bütün dünýäde bu neme standartlar bar. O sen hem şo standarty gawat gelmelisindir. Onuň ýaly neme ýok. Yani bir netijesinden kaçarım diýilen düşünce bolmaly däl-de. Şöyle. Başka yine näme var göreli. Başka näme ýok. Häzirlikçe. Umuman Sapara gelýänçe soralar. Nämeler. Yani Türkmenlerin nemesi şu pikirlenmedikçe hynýada düşecekler. Hiçbir meselesini doğru çözecekler. Yine geçen bir neme gördüm. Uğrattılar da. TikTok'ta palçılık nemesini, biznesini alıp barýarlar. TikTok'a. Yine elinde karta var, palatya. Şimdi aýdýan zatlar, o klişe standart zatlar. Yine bir toyu varmış diye yani. Toyu olmayan Türkmen var mı? Misal için de. Sana o bar diye o şöyle bir karındaşım diye. Son o daşar yurtda o kıyınçılık görýän ýene näme eýle beýle şu standart jemgyýetiň häzirki problemalary palçylyk dil bilen aýdýar-da. Ona bilýänmiş gibi edip ýa-ni nemede. Son arasında güldüren yerim ene ben diye kartadan o palatyanma seyret ben arasında kulağıma da sesler geçerdi. Hem aytdım yankı däl niza yatırar ýalyken de kulağına ses eşitleyen olsa da. Sebäbi üýt köşük. Gemel şular ruhnamadan okan bolaýmady şu zatlar neme kemini ben şol ýa-ni sizin ruhnama döwrüňizde daşynadym boly.
Gatty täsir eden bolma mümkin. Ruhnama Gatty kän faalatyp görün, ha zyn çykaryp görün. Bu ha bizim ýurumyzda ýokdy bular ýalyk. Zyn çykaryp bilýän. Ben zyn çykaryp bilýän bolla gawat gelmedim ben. ha. Taýda epetli ýyla ýaşadym. O jin näçindir bir şu ösmedik ýurtlarda bolýar özem sapara. Şular ine neme de daş döwründe bolýan wakalar akyl ýetirip bilmän jin we ýene näme alyk ýaly nemeler tapýarlar-da. Öňkü köne atalarymyza etmändir bunuň ýaly zatlary bular edip neme der ýalda. Indi şol men o taýda üns beren zatym ine adamlarym o hemmesiniň problemasy ýa-ni gelecek gaýgysy bar. Ben palçyym nemesi o gulagyna ses eşleýär o taraplaryny bir gyra goýsak sapara arasa neme galan zat ne Türkmenistandaky adamlar o ertirine şu atdan o gaýgyryp başlandygyny gördüm ben şu taýda. Bulan bir ulu bir zat. Demeden geçýär-de, ýani köpçüliň arasynda bu zat gurrun elildikçe aýdyp bilmedim sapara. Açylyberse de neme bolýar-da? Problemanyň çözgüdi nerede diýip gözlenip başlanýar. Iki adam bir meseleni problemany ortağa çykarsa bu nädip çözmeli ýa-da soňky adam şeýle bolýar. Ede, şu at bir ýeri torog ýa-da taparagy ýeriň şoruny, şoruny garşy nähili bejerigler edip bilinir diýe. Yer şor diýdik golun onu nädip bejermeli ýa-da. Ine edil şonuň ýalda ýa-ni adamlar öz arasında ortak problema ýöne bu, ortak bolmaly. Ine şor ortak bir problem. Indi munyň nädip o çözmeli diýilýär. Ertir, o Türkmenistan ertir gaýgy taşar ýurtlarda indi işläp ýaşap bolan Türkmenistan içinde de ýok. Başga ýere gidip bilen o Türkmenistanyň içini de düzeltmeli nemesine geljekde. Bu ýa-ni bizim aýtmagymyza gerek ýok. Şey dip aýlanyp gelýär bu iş. Indi munyň garşysyna näme ederler? O garşysyna işlemeli bular. Peýdasyny işleme mümkinçilikleri ýok. O garşysyna işlemeli. Näme edip bilerler? Bilmedim sapara näme edip bilerler. Bular edip biljegi iş ýok. Hiç bir iş ýok. Ýani halk bir azrak hereket edeşde hiç bir garşylyk görkezme mümkinçiligi ýok. Mene kemine ýurdun eýetiniň halkdygyny bu halka ýatdan çykarar ýaly edipdirler-de. Bular şu propaganda diýilen o ýani nemesi hatyly önümi diýeýin. Şonu şular başarypdyrlar. O bizim jemgyýetimiz hiç bir zadyň düýbüne, sebäbine üns bermez ýalyk ýagdaýa getirip bildirler-de. O problemlarynam o biri ne bir minister o köp ogurluk edipdir. O şoň üçin siz erbet ýaşaýaňyz diýdi. O Ogurluk ýöne näme üçin bolýar diýip soran ok. O diýämşik bolýar, oň sebäpleri bar. O minister getiren näme üçin otyr, ýani bir ýurtda bir adam hemme karar berýän bolsa, jogap berýän bolsa, karar alýan bolsa, bu näme diňe şol adamda bolmaly, başga hiç kimde bolup bilen okda. Ya ol demesini paylaşmaly. Normal döwletlerde bolşýarlar. Onuň öz funksiýasy bolmaly. Şundan şoňa çelli, men funksiýam. Men jogapkärçiligim, men himayatimda ýa-da men nemem. O galan tenki. Her kim öz işini etýär. O ýön Türkmenistana o ýok. Türkmenistana bir adam men niýe? Men sizin arkadaşınız diýär. Gidläp durun bunu bilmedi ýalyk. Ýong beýlekli ataňyz. Beýik ata.
deyik serdarın. Bir adam. Ol yankı on anan adamsına günahkar oğurlaptır o demet diyen oldu diye bile gitmeli. İlkulak bir ödüm gitmeli o gitmeli. Kaminetim bilen. Başkası bolun ok. Ne apazisi olayan ortalar şu da atla ne hem şimdi. Nemeden ok. Gaytam çok yani çok bürok neme diyorlar. Korrupsiya diyorlar. O tayda korrupsiyadan başka da hiç lat bolup bilmem mümkünçülük yok. Dige çok olmalı. Eger bolsaňam, dogry bolsaňam, akylly bolsaňam, akylsyz bolsaňam, bilimli bol, bilimsiz bol. O sisteme yok bolsa, seni işlemeli ol, başgaça bolma ýagdaý ýok. Sulatlar düýplemesine seredýän adam ýok. Sulatlardan uzaklaşdyrýarlar da, şo ogry diýerler. Ýani 30 ýyllap ogry öldürdiler da, bunu Türkmenistan ýok etdiler. O ýöne ogryny tap bilmediler indi. O sapara şorly mesele, o näme diýäňiz? Şorly mesele. Deme, hemme adam çözümü vardır, käsi kıyındır, käsi nemedir, o ýöne yani bu şorlan yerin hem nemesi vardır. Yani klasları, nemeleri, dereceleri diýinler düşünüp olur ýalar. O käbir şorlan yeri biz mazmurat ne diýär-de, ýydyna gaýtaryp bolýan däldir. Gittigidir. O taýlary başka teknik nemelere ulanmaly ýa-da toprakçy tarym diýip bir nemeler bar da, indi täze nemeler. Hidroponik. O hidroponik diýdi usullar nemeler kendir. Ýöne aşaňda toprak çorlugyny galar, çekeri ýokdur. Yemesi derecesine geçen orada, onun 4-5 tane kategoriyası vardır. O da yılla yani teretmesen eyleka geçendir, sonra beyleka geçendir. Ben bu da atlan nemesini okap nemedim Türkmenistan'ın ähli statistikasını biliyordum böyle. Ben hayt burada da kellemde saklayın. Kemme yeme o da atlar nememde yok. Yöne yani son stadiyasına getiren nemedim biz bazırat ne diye de o tayları gözden çıkarılıyor. Yani yöne toprak onu yani topraksız tarım deyip burada çıkardılar da şu Türkmenistan'a katı. Neme olmalı. Onun o hocalık nemesi endüstriyel neme geçip var yani. Son nemesinde yani yer giyinçliğine yayılan noktanın yokurluğunu etaj yokurluk diye. Yani tarımsız toprak neme önümçülük nemesi var. Yani bu dairenin yerlen üstüne yapmasan yani emetmesen yani kıyalak bir zat kurulamasan o tozak bir atışı nemesi ava her ketel o sizin tağlığınız ömrünüz bilen bağlı zatlar. Ne sizin beyker darlarınızdan arka dağlarınızdan o Türkmen halkına ne olur yalak ömürlük diyen neme oluyor padarka soğut diyen ne şuradan nadanlık doğrunun nemesi tağması yani yalak nememizde peşordan nemesi yalak ol kalya da adamlar nemesinde ömürlük peşorda kalyandır. Mama kedilinden son nemet. Ne şunun alak neme bu alacı var burada tapılar ilim bilim ösen nemeden yöne şu atki Türkmenistan'ın o hocalığı yöre düş nemeti dağ şatırlarının nemeti bu ödül cenayettir. Şu atki alıp barlayan neme vardır yani o hocalık siyaseti çünkü ödül duruşunu cenayettir. Bunu düşünen oklar olun yani düşünmeyen bilen o cenayetin nemeti adalı nokta. Nemeti bedeli sizin artıklarınızı öder. Çoğulukluğunuz. Şolu realak nemeti vardır. Zatları vatanına çözmeseniz
wagtynda oýanmasaňyz biraz ýani siziň millet bolup her biriňiz jogapkärçiligiň badygyny düşünmeseňiz bu zatla şeýle aşak deme bilen gidýändir. Soňam ýani toprağyň ýydyna gaýdyp bolmaýar diýilýärlik ýagdaýa gelýändir. O kategoriýa düşen toprak gaty kändir Türkmenistanda. Şu atky ekip dikip ýören nemäňizden kändir. Şeýlere gaýdaýyn men. Doğru. Son hava sapara dowam edeli. Paçlaň soňky ýörgünli sözü uzak ýol görünýär diýip söz ulanýarmyşlar. Uzak yol. Deme de häzirki halkyň içinde ýa-da giňden ýaýran mesele de hemme daşyna çykjak bolýar-da. Palça var ya olam uzak yol görünýär diýse ay onda gidýän ýok taşar ýolda diýip o taýdan bağdalýa o höwes artýa ýöne ine şey diýip gelenleriň biri entek 2 ay bolmaňka tutulup izne gidipdir de İstanbul'da. Şoňa da o şey diýipdirler. Diýen bolmalylar okman suratda uzak yol görünýär diýip. Demek kemine daşına çıkan adam kän indi tecrübe derýalak ya neme wagtym geçdi ödlerim bölündürler. Bu adamdan 10 adam 20 adam daşary ýurt demetinde cüpüne düşenini adapte edip bilýändir. Galany günü geçýänem bolsa adaptasiýa diýilen zat kyn nemedir. Adapte edilýän näler, bolýan näler çağalaňda kötünür. As bolmady, ýalaňaç bolmady o başgadyr. Başga zatlarym kändir. Ýöne adaptasiýa diýilen zat çözümli zatlar mümkünem däldir. Saňa bagly köp neme saňa baglan däldir. Dene yüzüň reňkini ütgedip bilen o. Pampyzy bilen syzlan ýalak bolup şo duruşuna galýar. Operatsiýa deňdirdi. O gyýdynlar göwütlerini ulaldyp ýanky ýaňaklaryny demet çiýşip böyle oňlene bütgän ok. O ýa çağası doljak çağası şon ýaly bolany. Öňkisi ýalak boldy. Onu bu da atlar nemedir? Şoň üçin gül ýalak ýurduňyz bar, şonu düzediň. Iň akylly iş şodur. Dünýede edip biljek iň akylly işleň biri şodur. Men 70 ýaş bolsam, maňa geregem däl, men ýaşaýan ýerim cennet ýalak. Biri cennetde ýaşamaly ýer taýra diýse şu tarýalak ev haýlak bolýar-da. Hiç nemem ýok, ben ýa-ni Duzum guğuri şey diýilýär-dämi kemin? Duzum guğuri aslında diýäňiz. Doğru. Ýöne ödem menden o adapte edip bilmerseňiz, o ben şulyň içinde doly adaptasiýa eden adamda, ýöne ben ödüm şunu adaptasiýa bolum diýip hatap edip bilem ok. Bolanok, bolmasy mümkünem däl, oňa da düşünýän. Ne Avrupa neme ütgüşük neme girendir, trende girendir. Bäde de şu ýanky milli neme ösüp başlady. Milletçilik duýgusy. Milletçilik, ödem ırkçylyga neme ýakyn. O da bir gapdalyndan isleseň islemeseň o kabul etmeli bolýan, dogry. Onu taklabam bolanok da. Sebäbi bular edýän talaplarym köp nemede hakly. Adalatyň hatyratyna sen göňünden turmaýanam bolsa boyun almaly bolýanda. O bular görüntüni görüp demedip ýurtlar urdular. Gelmişegem gelip köz ýerini görmeli. Köz ýerini görmek bilen hem galan ok. Ýykýa. Gelip bäde adaptasiýa etmen bu topar kynçylyklarym çykarýarlar-da. Hakkım talep edip o şuat yine Şüet'den ya yurtlarını ervet bolup o
kaçıp atalgalan nemeler var. Düzelen yerine adamlar iyine uğra diyorlar. Yani Türkiye'den Türkmenistan'a giden adamdan kendir. Şutaydan Irak'a, Suriye iyi verdiğin adamdan nemesin. Hmm. Vaktimiz doldu ya da. Oo. Oo. Şimdi devam edelim Ne Sapara. Allah'tır. Sen yurdun derler. O sen berde bu neme cennete koşundun Ya, mu? değişillerle. Ama Değişirler. değişillerle ama. Oo. Sen öğdün oradan bir şey derdin. Oo. Oo. Ya o sen ilk kulak köydü. Öğdün o vatık görmeli. Hmm. Oluyor. Gelecekte Moğollar, Palçılara ne ehil derediler. Bilyen, ılım, öğdü, din, yitip gider, devlet ne ehil dereder kâti. Oo. Gov Bu sonra. şarlatanlık bu cenayet. Değerlik dereder. Bu kanun o. Değerlik deredeceği bellidir. Aha. Şimdi eee, şimdi buna näme diýeli Sapara? Indi bu näme sebäpden bolýar? Bilimsizlikden, sowatsyzlykdan bolýar da. Zat ýa palçylyk, mollaçylyk meseleleri. Insan eee, bir demek kiçirak bir zady gurrun berýär, ama gurrun berendir. Yine Bali, Endonezya taraplarında bir ada emeleri, ada zincirde. Şu taýda bir adada ýaşaýan balıkçılarım, ya erkekler balık tutmana gidiyor. Soň tupan turýar Sapara. Indi ýanky balakly meseleniň nerden gelip çykyşyna değinipsem bolýar şu taýda. Tupan turýar. Indi soň izinde galan aýallar, çağalar şu tupandan diri gaýdyp gelmeleri üçin doga dile edip başlaýarlar. Ýanky Tanrı'a yalvarıp başlaýarlar da. O başka alaçları yok. Seyahat tupağının içine gidip olar halas edip bilen yok. Dine çaresizlik galya. Çaresizliğim yine şu zady emele getirýär da ýa-ni dürli inançlary, ırımlary, däpleri emele getirýär. Bunun o sebäbi yine ýanky ılımsızlyk, bilimsizlik, bilgisizlik zat ýa üýtgeçik zatda. Indi näme bolsa nähil bolardy, Amerika bolan bolsa diýeli, ýa-da ösen ýurtdan bir ýerine aýdaly. O şu gün balyga çykmaň diýerdiler Sapara, bar boljak zat şu. Şu gün balyga çykmaň, tupan turjak. Tupan turýar. Tupan boljak. Öňünden aýdylýar-da. Ine bu zat şeýle günümüzdäki ýene şu wagt bolup beren zatlar Bali'de, Indonezya'da. Şey edip ýa bizim balakly meselede şondan gelýär. Şonuň üçin birinji o bilim ösmeli jemgyýetiň içinde. Bilim ösmeli jemgyýetiň her bir agzasy yeterli bir derejede IQ derejesine eýe bolmaly. Ondan soň döwletiň özü bilim bilen o çemeleşmeli hemme zada bilgi bilen o palatyp o doğa edip bir näme döwlet dolandyrıp bolýan däldir. Ya da çäre geçirip. O çäre geçirip edip bolmaýa. Garas şeyler. Burada çäre de yankı palçyň nemesinden üýtgeçik zat däl. Atla seyreden de deň zat. Şarlatanlyk halka anlamak üçin edýär. Çäre. O çäre bilen bir zat edilip bolýan bolsa. O Türkmenistan bu wagt eýen ýyllara toýnak talyp beren ýurt bolmaly. Biraz Sapara şeylere bu ýagdaý. Yemek kemiğine ne bu bolyan zatlar hemme zat halkın gözünün önünde de ediyorlar. Bu köşk salıp başlan oldular. Halk gariplaşmalı. Dünyanın hem yerinde şunlar. Yani köşkleri ne ile kaşan bollukça halk şunlar bir geday olmalı. Bu yani TV'de kanundur. O köşkler sizin gözünüzün önünde sarılır. O sizin hedil edip onun tungup götürüyorsunuz. Yurdumuz şunlarla. Biraz o deme
Öşüňe meňdeş galy zatlaryň Ama diýler. bu işe yankın dine bilgilendirip ol nemäniň aňyrsına çykyp o görüşüp bolýan däldir yankı gadagan etme. Neme gelýär adamlaryň köplenç aklyna. Yine hazır bir minut. Men geçen tahyalı meselenin gurrun etdim de sapara. Tahyanyň gelip çykyşy aradaky öz okan bilen zatlaryny birikdirip bir zat aýtdym. O tahya bize hakykatdan ama o cöhitlerden geçen olmaly bizde hiç ýyly funksiyasy ýok. Bizim durmuş nemelerimize funksiyasy geçen ýok. Diňe üýtgän zady nagyş ýa-ni daşyndan goşmaly nagyş gelipdirdi. Ýöne men soň nemäni seretdim. Meniň hem öýde barty sapara şondan. Galpak diýär ekenler oňa. Meniň hem enem dokap beripdir muny. Kiçi wagtym bilem ok. Ýöne soň şol ýadyma düşdi. Soň häzir jühitlerim kölen deňe istirdim gaty meňzeşde. Ýani giňden ýaýrapdyr bu. O börük diýerler. Ýa jühitlerde guppa diýerler. Dürli atlar var, dürli nemelere görä. Ýöne hakyky tahya sözü nereden gelýär diýip sorasaňyz, ol derwişleriň geýýän uzyn demesi bardyr. Uzyn ak. O aýlanýarlar ha. Näme diýerler aýlanýan nemelere? Sufizm nemesinde. Mevlana Türkiýede bardyr aýlanýan Mevlana nemesinde. Ine şolaryň kellesindäki eserediň ine şonuň ady tahya aslında. Tahya diýilip şoňa ulanýardy. Soň indi men bunu aýdandan soň o bizim tahyýamyz o gadagan edilmeli maglumat näme manysyna gelen o. Bu bilgidir. Bu bilgiyi elde ettin, özün karar berýän. Yani bilmem. Men ýene de bir bilgi bu arada bir näme aýdaýyn. Ana döwlet guruluşy etmeliler. Guruluşy edýän döwlet däldir. Hökümet diýen. Hökümet o döwlet tapagy ýok. No. Türkmen şu näme däl? Türkmenistanyň guruluş kurýan näme? Yani aeroport kurup berýändir. Otel kurup berýändir. Döwlet guruluşy edýän däldir. Guruluşy dünýäň hem ýerinde Sovet Taýydy köni Sovet Taýydyna başga ýerlerde hususi firmalar edýändir. Döwlet zakatçyk bolup beripler. Yo hem arzan hem professional hem çalt bolýar. Döwletiň edeni içi ogurluk bilen dolýar. Yo, oğurluktan başka dat değil. O hakkı yok. Yani, konstitusiyanı alın. Onun Sovet ministrin öz nemesi olmalıdır. Vazifeli olan öz içki, yani iş nemesi, normatif nemeleri olmalıdır. Şolun bir yerine devlet kuruşu etmeliğinin yeri yoktur. Şu an Kur'an kulun ehleden nemeleri hem cenayettir. Peydası değil. Duruşuyla. Evet, hak yok. Onu işler. Devam edelim sapara. Statist bilgi için. Kuruluş edyen olsa devlet derler. O indi o bilgi, yani bu bilgiyi näde bulanjak bolsak, bizim elimizde, yani tahyalı meselede. Tahyanın gelip çıkışının o bilgisini verdim. Giymeni devam edip bilersen o bahari o bir tahya, yani onun bir neme diýen yeri yok. O ziyan berýän, peýda berýän ýerim yok. Hiç bir yeri yok. Yani bilmelidir, yani tarihini bilmeli. Hiç bir zat howadan bir gecede o aşağı inen ok. Emme zatın bir döreşi, gelip çıkışı var. İslam dini bir gecede gelen oktur. Ona yine mollalar şey deyip öğretiyor. İslam dini bizim eramızdan önkü 200. yıllardan başlaya kökü İslam dininin. Nebati deyip bir hazırki Arapların ataları var. Nebati deyip bir o milletten başlangıcı. O 700-800 yılın devamında kamilleşen ortaya çıkan bir zat.
Hovadan geldi diňe demelerde bolýasam. Mollalarda. Suwun üstünde yürümek. O, Oduň içinden geçmek, kellesi kopsa da o yaşamana devam etmek diýilen ýaly bir giden hekaýejikleri var. Dowam edeli. Statistika palçylykdan 99% takykly görkezýär. Şonuň üçin palçylyk nanman statistika köpräk nanmaly adamlar diýär. Statistikany elde etmek üçin ýene-de bilgi, usul, metodika, soň dogry interpretasiýa diýilýär. Bu zatlar gerekde statistikany. O zatlara üçine bizde ýene bilgi ýok da. Tejribe ýok. Birigen ýa-ni data ýok. Ya internet gadagan ýurtda o inden agryk statistikaňa yani kıyınlaşıyor. O big data kıyınlaşıyor. Çırrımlaşıyor. Belki de köp zatlar mümkün olmuyor. Ya bular şunu ne yapıyor ne diyendirler diyen. Yani şuları yalak karanlık ne mani. Sonra Mekke akiderler. Taş şeytan aşlatmalı. Onun bayraklarını deme diyorlar yani. Atleçifsi değil ya da yani. Hünkü dille. Tapavutların onlara şöyle yalak haca gidip geliyorlarım başta deme. Ben haca gidip onu tiyatroda deme diyorum devlet yolbaşçılarına bütünlük Katı demem geliyor, haypım geliyor da bu millete orada hiç olun. Sorun demetin aşağınak milletler. Görgülerin nereden geliyenlerini o düşünen ünlüleri bu zatlar o ütkap başlar. Sapara o devam edeli yine emrinemeden. O HSM Havarda täzelik okudum. O Xitay Kırgızstany 3 milyard dollarlyk bolmaly. Guruluşyk etjek diýipdir diýär. Xitay Merkezi Aziýany o karz kredit gazygyna mekam oturdup başlapdyr diýär. Bizimkileriň o alan karzlaryndan nähil çykar diýär. Ya bular ondan çıkacak olup alayan nedirler? Bu sonu belli değil. Biz bir alalı o halkam ya ben bitin niye didiriyediler kemine? O biz bir ýele o halkam pelanyny iýsin diýip ýa-ni näme Vefa Haçiýew ýa-ni Hoca Muhammedow diýilen ýalak nemeler Türkmen eliteleri diýeli şey. O ýa-ni Gurbanoğlu'nyň garyndaşlary emmesem uzaktan yakından garyndaşlardy. Şeyle indi o Xitay bizim üçin howp. Öňem şeýleti, asyrlar boýunça şeýleti, o häzir hem howp, o geljekde de howp boljak. Şonuň üçin birazrak nemetmeli ýa-ni Orsdan gutulup Xitaýyň eline düşmek gaterbet bolarmykan diýen. O gapandan bu gapana o nemetmek. Şonuň üçin doğru nemetmeli. Ötmeteňiz elbide ama biriniň gapanına düşmeli bolýaňyz. Oly tez düşetiňiz gelmez bolun ýöne olar düşürürler. Olar güýji bar. Mümkinçiligi bar. Denem ten halkyň pasporty problemi bar. Garyndaşlar bir garaň ýurduň içine girip çykmagy problemi. Tiýagat etmäňiz, internete girmäňiz problemi. Siz onuň nädip onuň ýani biriniň demetine düşjek gel. Özüňiz haýyş edip girersiňiz gapanyň içine. Ýagdaý şoňa etdiler bu. Şu Türkmenistandan tez
para ver. Yalvar yakar edip çıkkaydın. Şurada kapan şu. Eliniz bilen, ayağınız bilen var ya. Onun düğünü düdetmen, düdecek vat yoktur. O siz yine de bir sabar gaytalayın. Sağalağınızda artık çoğulukluğunuza şolun görecek gününü bir pikir aylan. Sizden ullokan hayış. Siz şolun önünde katı ulu cenayet ederdiniz. Yani, şu vat en sonku mümkünçülüğünüzdür. Şunu düzeltip bolyandır. Tevaplerini bilen adamlar var. O ne düzelteceğini düşünen adamlar var. Bu da tanı katı ağır. Juda ağır. Düğün adam değil. Şu fırsatı siz elden beren soňuz bunu düzeltecek yok, bolmaýar. Mümkün değil. Şu adam giç. Yani mümkünçülük var. O dünyada bolup geçen zatlaryň hemmejesi şoňa bir awat gelýär şu an. Dünya ütkepdi. Şu ne ben içinde ütketip bolýar. Soňa ütket adam taplanna da mümkünçülüğü de olmaz. Şolong şu atky Duran Türklerinin artık çoğulukları üçin değişli şu zatlar hemmejesi. Olaryň bir şaýymyz var. O aslında bir yerlerde o mekan tutar yerler bolun. Yani gaytalan demeye maydayn. Müňden 10-20 adam adaptiwitde ya eder ya etmez. Şolary ýalak demez. Bular näme gazanyp näme ýitirip berende de düşünen okmy kan diýen. Yok. Pikir etme nemetinden mahrum bolupdurlar da. No. O ýerleşmiş ýatakya o beýniňi kızgın saklaýar diýip geýdirdiler maňa ýaş wagtym diýe. Beýnisi gydana meň diýär Şu millet. kän gyssa da gowy däl de beýin. Yo. Şu beýin gyzana meňze ýa bir sora bar o. Häzirki wagtda jemgyýetlerde aýrylşýanlaryň sany köpelýär. Bu zatlara näme sebäp bolup biler? Feminizm bu zatlara sebäp bolup bilermi? Başgaly instituty dargaýar. Häzirki wagtda 50% çelli ýetdi diýär. 50% çelli ýeten nädäldir? Dargama nemesi. Gaýtam häzirki wagtda azrak mykan diýär. Näme ýa bu jemgyýetleriň aslında ösmegi bilen baglanşykly. Men feminizm bilen de onuň bir täsiri bardyr. Ýani ullakan demesi ýok. Feminizm gaty kiçi bir zat diýilýär ýa-ni. Bilmedim nähil izarlaýaňyz feminizm. Hala Türkmenlerde feminizm tek yani umumy aýdypdyr ýaly jemgyýetlerde diýip ýazypdyr. Olaylar Hawa, bizde yani tejendi adıma düşýär yani feminizm zat diýäňiz bolan şu yani triýen başynda dünýäň kosmosyň problemlerini deme diýerler de. Yani kapsynda çöp ýok. Çöp dikilmedik de. Ýaşarýan zat ýok. Bolmady. Tersekler çayın başında şey gürülme diýär. Ne şu garyň nemeti şordur feminizm. Ýaşaýyşyň şu bolsa o maşgalany nädip saklajak eliňizde? Maşgalat ýaşar ýalak diýerler. Doğru. O ene bu zat ayrılışma meselesi neme bilen bağlanşykly? Özbaşdaklyk, erkinlik meselesi bilen bağlanşyklydyr. Öň näçe bolan okdy diýip sorasaňyz, aýallar kul derejesine getirýärler, hiç el hakyky ýok. Her türlü zuluma ýene näme? Çydap ýaşap gezip görenlikler üçin häzir Türkmenistanyň içine sereseňiz hem şoňa benzeş ýagdaýlar kän. O şoň bilen bağlanşykly. Soň dowamly ýazypdyr çağı dogrumy, sany gitdikçe azalýar, ekonomika
Östükçe köpelmeli ýaly ýöne köpelenok adamlar esasanen finans tarapdan kösenýär bu zatlara global basyş bolup bilermi? Häzir esas sebäp finans bol. Ýok. Yine de yankı diyelim global zat yok. Özüňizde batışam hemme adam özüňizde ayna teret inim. Berkus bir ayna teredik görseň, araňyzda bir 4 sanak neme bardyr şolary aýyr gözüňe düşende görersiňiz. Onun nemesinde däl ne Angliýada sapara. Köp nemelere soradym da gyzyklanyp hayran galyp soradym. 4-5 çağas bolýan Amerikada da ýene şeýle. 4-5 köp çağaly bolýar. Amerikanyň halkam şeýle. Angliýanyň şeýle ýöne Ýewropaň beýleki ýurtlaryny kän bilemok. Soň bizde on çedilen okda Türkmenistanda şu an. 2-3. Demek kemine ya diýen Ýewropany ben basar bereň. O sözüň bölümi diýen başla. Ýaşy oğlum, näçe ýaşymda diýdim 41 diýdi. Bir dememiz var sonra krelemele geldi de. Ýaşy oğlum Şwed aýalam Şwed dödüm Şwed. Ýaşy tane çağım 7 diýdi. Menem hayran aldım. Ýewropada kän edýän ekemler diýdi. Televizor var mı dedim. Onu hemçin soruyan diye de. Bizde dedim televizor olmazsa sağa yatıyorlar dedim. Yok dedim ne. Öyle bir yerinden deme. 2 yaştan deme. Ayağım gövrülü. Yine de 8. 8 olsa 9. Ol. Ne? Böyle iyi şey olan yani Slater. Grant becerip veren oğlan. Ayağım şunlarla. Aslında o çağı nemese Ýewropa, Amerika'da az däl, Ýaponiýa, Hytaýda düşýär. O taraplarda düşýän tarapy. Ýöne ol aýrylşma nemesi köpelýä däl, ol aýrylşandan soň ýene de täzeden öýlenýändir, durmuş gurýandyr. O tarapyny aýdan oklarda adamlar. Egoizmden diyeme, yani adamda hem şeyde mahsus bir rolün yönü kariyeri değil mi? Ödüm üçün yaşayacak deyip yemedilen bir tipler oluyor da. Ondan çolun çağları bolonok ya edilenok edenoklar ya ettiler bazı diğerler başka da bir sebeplerken yönü Türkmenle ne insan kalır ya insanlık kalır. Bir çoğu var ya. O çağa kânem orada teredip bolunok çağa adam orada ne Türkmenistan'ın yağdaydı şu an sonralar. Son maşgaly institutu deyip bir neme yoktur. Näme diýilýär? Fix bir keskitlemesi yoktur maşgaly institutun. Maşgaly dürli bolup bilýär. 3 adamdan 4 adamdan emele gelip bilýär ýa-da o garrysy bilen bile ýaşaýan dürli ýa-ni özüni nähili amatly görse maşgala gurma nemesinde şonuň bilen bolup bilýär. Ýa Putin'e sorasak häzir maşgaly institutu näme diýip pikir edip bilmeýän alkaş uruş çykanda uruşa arkaýyn iýerip biljek adamlaryň ýetişýän maşgalasyny neme diýär mukaddes maşgala hasap edýär-de şo institutda şo maşgalanyň şo görnüşini öňe sürýär. Şeýlere bir nemesi bar. Ýöne onuň ýaly neme däl men pikir edemok iki taraplaýyn seretmeli ol bir neme aýrylşýan bolsa ýokman suratda gyska wagtyň içinde ýene de täzeden durmuş başga bir adamlar bilen durmuş gurýandyr her iki tarapam. Ýani maşgalasyz geçen ok döwlet bu zatlara başga göz bilen seredýär-de. Şonuň ýaly nemeler bar. Soň onu neme dip bilýär, regulýerde edip bilýär. Her türlü ýagdaýda. Global derecede basış etme mümkinçiligi yok. Sebäbi näme ters gelýär? Iqtisadiýetin guruluşuna ters gelýär-de. Häzir insan sany dünýäde azalsa,
ösmesini o peselse de azalsa değil, ösmesi peselse de iktisadiyette bir resesiyanın çıkmağına sebep bolýar bu zat. Şonuň üçin owa neme kapitalistik döwletler azalmagyny islämek azalsa da bilmedim bir üýtgeşikräk plan bir proýekt düzüp edäý meseler. Şonuň ýa nemesi bar, täsiri bar bu zadyň. Aha, aha. Şeýle başga neme barmy? Ýene bir neme bar. Merkezi Asya'nın o koşudurnak içinde prezidentler soňky 2-3 aýlykda hemme imperiýalary aýlanyp çykdylar diýe Hytaý, Saudy Arabistan. Bu maksatlar näme ka bularyň diýe sapara. Kim çağırsa gittiler. O taýa çekdiler, bu taýa ýüpünden çekip durdular aza. Ha. İyi ödleýärler. İyi. Olsa iyi. Ha. Yani Putin'in çarşap baryanını görýärler indi howluk maç. Eýenem etmeli. Yani adat döwletleri bilen adat däl döwletleriň arasynda neme bar ýa-da şu wagt. Uruş olmasa da uruşun bäri ýany o şolar ýalak teddetse bar. O bölünýär, dünýä. Ha. Olaram toğunun näýlek boljaklygyny o iki tarapym görýär diýip. Sapara o şeylere isleseniz jemläp bilers wagtymyz boldy sebäbi. Bolýa. Soralaryňyz ýok bolsa. Ama yok sonra geldik. Umuman şeýle illeşler ýeneden indik hepde hal murad ağa bilen dowam ederiz. Indik hepde açelle gönefir ýok. Görüşýänçek. Sapara size de sağ olun. Sağ olun, iyileşler, sağ olun. O demek ben ona nemeden düşmän. O hem bir adam çözüm vardır. Sebäbini bilsem çözüm tapylýandyr. O dünýede bilgi kän, gaty kändir. Onu aklyň orada ulanyp bolýandyr. Şoň üçin ruhdan düşmän. Ýöne ýurduňda, topragyňda, maskalaňda, çağalaňda, çuwgalaňda çıkmalysyňyz. Çıkmak diýmek o çağaňy, ýani garnoýranyň bilen neme diýenlerdir, oň ertirk güni o Allah erkin ýerde ýaşap biljekmi? Şodur iň önemlisi. O ýygyňyzda goýup gidýäniňiz o näýlek ýurtdugyny düşünürse wagt bolandyr. Bu kan diýende. Bolýan da. Sağ ol. Bolýa, sağlykly görüşelim.